Hiç yaxşı yerleşler. Akşamınız hayırlı olsun. Bilişimiz ýaly gat ağır günlerden geçýäs. Oba Türkiýanyň demesi boýunça. Köp ýyldaşlarymyz Türkiýede ýaşaýar, Türkiýede gazanç edýär. Soňra ýene möhüm zatlaryň biri o köp ýyldaşlarymyz ýa-ni Türkiýede okaýar. Esasanam Türkiýanyň gündor tarapyndaky şäherlerde ki üniversitetlerde okayanlar gaty känti şu yer titren wagtda ýa men iň az bir 2000-3000 okuwçy bolmaly da şu taraplarda şu tutuş 10 velayet diýip düşünükli bolar ýaly ýa-ni ilde 2000-3000 iň az ýa-ni talyp bolmaly. Şolar barada kän bir maglumat gelenok gynançly bir zat. Näçe maglumat gelmeýär? Maglumatlar alyp bolanok. Indi ýyldaşlarymyzyň özleri öz başdak ýa-ni özlerini ýa-ni guramaçylykly bir näme getirjek bolýarlar. Olam belli bir ýere çelse bu işin içinde bir iň soňda resmiýlik hem bolmaly, bir resmiýlik tarapam bar da. Onuň daşynda edilmeli işler edip bilerler demedäl. Ýani ýene şol talyplar barada maglumat ýok. 10 sanymy meniň iň soň bilişim boýunça 10 dawa talypdan habar alındy. Başga talyplar hakynda bir maglumat ýok. Diýri galanlar ýene nämeler bu zatlar bilinmeli. Men mesela näme üçin ozadym? Şu yer titren wagty eýýäm şu günden başlap nemeleri uğradypdyrlar. Ýa-ni ilçihana konsullukdaky ol näme diýilýär? Şuwulçy okuwçylar bolýandyr. Şolaryň biriniň ady Agamrat Böriýew. ýa-ni Lewap Amderýadanty. Olam aktiv näme diýär? Bularyň edýän işi şu taýdaky nämäni gidip maglumatları örtmek ýene bir zat şeýle bir maglumatlar gelýär. Soň ýene de Ankara'dan gidenler barmyş. Olaryň hem biljek bolýar soňra kimler gidipdir, näme üçin beýlenemediler. Spisekler bar. Türkmenistanyň içinde en atalar edip bilenok habarlaşyp bilenok dogry düzgün internet besdiýär. Menen bugün Türkmenistan bilen habarlaşan wagtym gaty näme etdim. Kynçylykly habarlaşylýar. VPN'leri ýapypdyrlar ýene aram ýapýarlar hem interneti tezligini peseldiýärler. Şeýle bir nämäni ýöredýär? Yer titreme Türkiýede boldy, o Türkmenistanda da internet ýapylýar. Nähili o düşünýärsiň diýip o pikir etip bolýar da bu ýagdaýda ýöne. Şunuň hem balanşykly ýeri bar gynansak da. Türkmenistanda hemme zat üstü örtülmeli. Vatan habarları el alın. Vatan habarlarında hiç haçanam bir negatif bir surat, video görkezmezler. Yani görmek üçün yani. Dil bilenem ne derler? Türkiye'de yer titredi. Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan başsağlığı dilendi. Deyip geçiyor boldu. Yani o bundan has ulu bir zada Türkiye'deki şu an 21. asırın içinde bolan wakalaryn iň betbatçylykly demesi bolma mümkinçiligi bar. Entek belliler möçberi. Ýa-ni ýoş belli bolar. Ýöne gatken bolmaly. Ýykylan binanyň sanyna göre hasap etseň eýýän taýda 60-70 bin adama ýetdi indi şu taýda türkmen okuwçylar bar. Türkmen okuwçylaryň şeýle bir ýagdaýy bar. Ýa-ni iň arzan öýlerde ýaşamal bolýanda hiç haçanam gymmat öýe gidip ýaşap bilen ok.
Ama Türkmen olsan, okuwçy bolsan mümkin däl. Iň arzan, iň köne, ýa-ni bir ýer titräni ýagdaýynda ilkinji ýykyljak öýlere gidip ýerleşýär. Yani bu zatlary düşünüp bolýar. Yani daşyndan seredip birazrak yani pikir etseň, aňaýlasaň düşnükli. İlkinji nemede şolar gitjekine 4 sany doz şo taýda bir öýüň içinde düşünüşüm boýunça wepat bolupdyr. Ýa betonlaryň aşagynda galyp. Şonuň ýaly näçesi bardyr? Bilemzok. Bu bir ikinciden Türkiýedäki näme gowy başaryp bilmede da halas etme nemesine entek şu günden başlap ýoş-ýoşdan köpelip başlatdy ýa-ni iyi biçkidir ýene näme gelip başlady ýa-ni şeýle bir ýagdaý bar. Ýa-ni ýer titräň wagty statistikasy bar ekende. İlkinji günde şu diýeri galan ýa-ni betonyň aşagynda diýeri galanlary 80% halas edip bolýardy ilkinji gününde. Ýa-ni ikinji güne geçen wagty şu 5% düşýärmiş. Bize ýa-ni üçüncü gününde. Üçüncü günde 1% belki de yarım prosent bolandır. Ve ýa-ni gatyken diýemen nemeden Twitter'dan beýleki sosial medialardan, telegramlardan izarlayan 100 sananak bir bina bar bolsa diýe şonuň diýe ikisinde, üçüsinde ýa-ni agtaryş gazuw işleri geçip dur diýe-de. Halas edişi işi. Biz entek bilemzok, şol 10 sany bize habary gelen türkmenimiň şol gazuw agtaryş işine gabat geleni entek üstü açylmadyk gatyken bardy. Yani aýtjak bolýanym gaty uly bir betbatçylyk. Entek öňümüzdäki günlerde görürs munyň sanlaryny, statistikasyny. Gynandyrjy. Indi ýöne şu ýagdaýda eýýäm ýa-ni ilçihana, konsulluk özü gidenok dedim. İçalılaryny uğratýar. İçalılar hem ol okuwçylary, resmi bir işgäri hiç zady däl. Ýa-ni resmi taýdan bagly däl diýerler gelýän habarlarda. Bular gidip şo taýda maglumaty jemläp ýa-ni örtbas etip bilseler örtbas etjek bolýarmyşlar üstüne şeýle bir neme bar. Ýoksa açyk paýlaşylmaly. Ýine şu baba ad familyaly talyplar şu ýagdaýda mysal üçin türkler şu wagt başagaýda ýani bizim bu taýda 1 million üstünde türkmen bar. Şolaryň ýa-ni adresi belli bolsa, ad familyasy belli bolsa gitjek adam kan gidenler hem. Batkan adam gitdi o taýa. Belki kömegimizde ber ýa-ni näme bardygyny bilenok ýöne kömegim derdik giden adam sany gatykanda. Ya kimligi ýok bolsa da, dokumenty bolmasa da gidenler bar şo hemme zaty risk alyp. İşini taşlap. Ýöne bu näme üçin o gizlenilýär? Şo zatlar çykartmajak bolýarlar. O gaty ya näme? Aýyp diýerler, aýyp. Şeylerek bir ýagdaý soň näme geleli indi men. Türkmenistandan bir san kargo uçağında ýa-ni kömegi berildi. Bolmaly zat buna ýa-ni Türkiýanyň içindäki türkmen ýerleşlerimiz şol uçagyň iýberenini gat-gatyny iýberdiler, gatykan pullar kömek etdiler. Ýa-ni ol uçagyň Türkmenistanyň içinden iýberileni 10 estesi menne şeýdi. Ýa-ni el kömegi hemme zady bar da. Ýöne bir gyzykly tarapy ýa-ni ben utandym şahsen öz adymdan TikTok'a bir kerlere girdim de. Bir kargo uçagynyň ýa-ni demeden uçjak bolup durany görkezýär. Gitjek bolup durany ýa-da ýüklenip durany. Ondan soň aşagyna ýazyp durawa arkadaly serdar uğratdy diýýärdi bu zady. Indi bu halkyň üstüne gülmekden başga bir zat däldir. Birinciden Türkmenistanyň içinde o arkadaly serdar diýip aýdýan adamga değişli hiç bir zat ýok. Hatta senin arkadaly serdaryň o kellesiniň içinde beýnäm ýok özüne değişli.
Yani özüne değişli bir beynisi yok bir adama. Bu zatları nädip neme dersin? Şonuň adından aýdarsın. Bu zatlar gaty inandyrjy. Inde birinciden Türkmenistan, borçlu Türkiye her türlü ýagdaýynda kömek etmäni. Sen o Taliban'ı entek Taliban sonra manka soğuk gelip başlaýardy howalar soğuk başlanan Türkmenistan özünden bilip kömek edip başlaýar. Ýurdun içinde hiç kime kömek edilen yok, hiç bir adama. Yani Owganistana kömek edýär. Owganistanyň içindäki türkmenler bilen hem habarlaşan wagty bize gelse gelýändir howa diýip aýdýanlar bar, habar bolmaýanlar bar. Geldi howa gaty az 20%, 10% ýaly o bize paýlandy galanlar puştunlara gitdi. Ýene bir zat. O mana içek bolýanym Owganistanyň içindäki türkmenlere giden ok bu zatlar. Bu zatlara o puştunlaryň özüne de gidýändir. Ýöne Taliban'ın nemesine gidýändir. Näçin edilýär? Näçin o Türkiye ilkinci saatından başlap o kömek edilen ok. Bir gün geçenden soň bir kargo uçağı gelýär, bir sancık. Bundan soňra gelermi? Gelip biler. O kyn däl o. Ýurt üçin ve aýdypdyna şu taýdaky ýa-ni öýsüz, dokumentsiz işläp ýören illeşlerimiz şu kargo uçagynyň 10 hissesine jemläp ýerdiler de. Ne ilçhanalardan, konsulluklardan bir resmi neme yok. Şunça okuwçymyz bardy şo taýda. Şolaryň ýa-ni dadyna ýetişiň bize bu taýda konsulluk bolup sanymyz az. Hemmämiz gitsem kan peýdasy ýok. Ine şunça adam bardy. Habar alyň ine atlary, familiýalary, adresler bilinýär bu zatlaryň hemmesi. Näçin bu nemesini beren ok listine? Bulara onu edip gör, o TikTok'ta da ýa-ni neme ýöredýärler, ýöreýdi. Arkadaly Serdar Türkiye kömek iýerdi diýe. Indi şol videonu birleşler. Ýa-ni o Gurban Ulynyň ýegenlerinden şammy bardyr. O şol paýlaşdy. Indi şu videonu paýlaşan we aşaňa komentary ýazanlaryň şu ýegenden tapawut barmy? Şammydan näme tapawut bar? O şammy kim? O aýal gyzlary zorlap öldürüp ýören. Ýa-ni giden ýerinde garsonlary, ýene näme ýa-ni ofisiantlary öldürüp ýören haramzadalar. Onuň edeni işi ben gördüm ýa-ni olam Instagram'da şu gidip barýan uçağın nemesini paýlaşdy. Senem paýlaşdym. Bu kelle var, akyl var, düşünje var. O sen birinciden iyi vermek mecburiyetinde. Bu bir. İkinciden hem giç iyi verdin ve yetersiz. Özbegistan alalı. Özbegistan adam iyi verdi. Yani aktarma, halas ediş boyunca adam iyi verdi. Kırgızistan iyi verdi. Sanlar gatken o 80'den geçe. O Kazakistan iyi verdi. İlkinci o Azerbaycan yankı nemenin maçtağını bilmän o eşitmän iyi verdi. Son gördüm maçta has ulu son yine esker iyi verdi izinden koşmaça. O son gördü hassahanası yok Türkiye'nin yeterli miktarda. Son açık hovada nemede hassahanaları iyi verdi. Ya Azerbaycan'ın edip duran işi. Biz bir sany kargo uçağı iyi veripdiriz. Ona Arkadaly Serdar iyi verdi diýäs. O ýurtda diňe o ýaşaýa, o bütün gaz o onunky. Hem zat onunky bolýar indi deme üçin aýdýan mysal üçin düşünükli bolar ýaly. Ýöne senin Arkadaly Serdar diýýäniň beýnisi özüne değişdiler. Öz beýnine eýýe däl ol. Onuň beýniniň eýýesi orslar. Ne? Gynandyrjy ýyleşler bu zatlar ine ýurdum ýoklu näme üçin täze Türkmenistan diýýäs.
Zatların hemmesini täze baştan gurmak üçin diýär. O täze Türkmenistan diýende sen gidip täzeden Türkmenistan açaň o. Ya başga bir ýerden gurjak bolan bu ýagdaý şeýlere gynandyrjy. İlleşler ine Türkiýedäki nemelere gidip bilmeýäni, ýagdaý ýetmeýäni. Yani Ahbap Derneği diýip bir neme barda. Haluk Levent diýip bir aýdymçy bar. İlkinji Türkiýeden şu ýertiren badyna herekete geçip gatyly ýa uramaçylykly iş alyp barýar, häzir çeldiňe alyp barýar. Menem şoňa nemetdim, hemmekime de şoňa maslahat berýän. Men beýleki ýa döwlet guruluşlary ýene näme olara pul uğratsaňam organizasiýasy ýok, uğradan pulun 10 günden soňra o taýynyň derdine ýarajakmy, ýaramajakmy belliler. Şonuň üçin göne ýa-ni sahnada iş alyp, uramaçylykly iş alyp barýanlara uğrattym hemmekime de şonu maslahat berýän. Hatta men post hökmünde de kanalymyzda paýlaşypdym. Onu görüp gözläp näme edersiňiz? Ýa-ni gaty möhüm. Ondan soň ýa-ni ýorgan iki bolan bardyr ýa-da satyn alma mümkinçiligi bolan bardyr. Olaram bizim türkmen kargo nemeler bar eken bir sany. O şolaryň ýa nemesseňiz şolar hem kargoçylyk nemesini ýerine ýetirýär hem sizin berýän zatyňyzy alyp şo taýa tapşyrýar. O taýa gidip bilersiňiz netijede o Türkmenistanyň ady geçjek o taýda. Ben näme üçin ýa bir sany kargo uçak berýän Türkmenistandan. Onuň bilen hem o öwünýär. Yeterli däl. O görünmeýär. Bu ullakan möçberdäki betbaççylygyň içinde bir sany uçak görünen ok. Görünmeýär. Ertir bir gün bizim adymyz tutulja ok. Ýa Gurbanoğlu ýa näme ol? Gurbanoğlu Serdarmy? Arkadaly Serdar. Arkadaly Serdaryň demesi hiç kimden ýadyna düşmez. Türkmenistan hökmünde aklynda galýar adam. O görjekler o Türkmenistandan o näme geldi? O bir sany da bolýaýyna men häzir çykyş etdim o çykyşdan soň. O üstüne 5-6 sany goşmaça goşup bilerler. Yeterli däl. Sen bu zadyň wagtyna da seredilýär. İlkinji gününde geldim gelmedi diýip. Ondan soň giç geldi, o giç geldi bolýar näme getirdi? Ýene näme? Şeýler bir nemeler. O hasap alınacak. Men olsam şey edecek. İň azyndan ine ýurdun içindäki türkmenler bolup biz bu nämäni etmeli. Bu hadise 2 ay, 3 aya çeli dowam edecektir. Şo wagta çeli kömek gerek boljak. Ýaly gençler gynandyrjy ine bir Gresse barda Türkiýe bilen iň düşman diýip hasap edilýär syýasy tarapdan. İlkinji gününde kömek gelenleriň biri. Yani 3 gün mundan. Yani iň düşman hasaplanýan ýurt ilkinji başda gelýär. Bizden hiç kim gelen ok. Men bu näme üçin soraýan gelen ok diýip Türkmenistanda ýok şo zat. Illeşler sizden bilýäňiz. Ýene Türkmenistanda Pajaryn diýip bir gurama bardyr ýöne. Şonuň işleýäni alkaçdyr ýa işe gelýän däldir. Şo taýda tapmarsyňyz ýa maşinlara su püskürýän däldir. İşlemeýär. Şoň üçin elmydama ýöreýte ýangyn ýanyp bolan soň sönüp bolan soň gelýärler. Indi giyjek aldyk diýip işlemeýär, şoň işlemeýäni bildirmejek o köp ýerlerde şeýle. Bu zat. Soň häzir Türkmenistan da hiç ýeli MÇS diýilýär-de düşünüp bildi aýdaýyn. Diýilen topar ýok aslında. Ine Garawun kanaly daş uğrunu ütketdi. Uğrunu ütketdi diýen çölüň içine akdy. Şo taýda ine halas edýän bir neme ýok. Videolaryny gördüňiz kellelerinde bir neme ýok. O muallimler diýene näme bir giden büdjetiň hasabyna aýly alýanlar tutup alyp gidipdirler. Türkmenistanyň
Nemesi yok mu? Halas ediş. O yok. Yine şonun üçin yankı tupan olan vaktam şu sorular sorulmadı hatta o menem şu wagtlar aklıma gelmedi ne hazır yankı aradan 3 yıl geçen son Türkmenistan'ın içki daşkı demelerini hasam yakından bilýän-de Türkmenistan'ın içinde hiç zat yok hem sahnadan ibaret o kargo uçakda yankı yegenler Türkiye'den elmida ama bir zatlar daşap durmadyk bolsa bolmaýardy. İşi yankı işi düşýär şonuň üçin bir kargo uçaklary var. Eğer işi düşmeyen olsa kargo uçaklar olmayacaktı. Türkmenistan'a baba Türkiye hiç adam iyi vermezdi. Hatta şeyle bir zat var. Yine baş sağlığını dilemek. İlkinci şu an dilemeli. Entek düğün çıktı Türkmenistan'ın baydağı. Baş sağlığını diledi deyip. Düğün çıktı. O kargo hayran ağlar yani. En sonunda bizim adımıza yazılacak bu yankı. Türkmenistan deyip hasaba geçecek. O kurban ol deyip geçecek de öyle. Ne? Tupan olsun, Türkmenistan içinde o Hudaý orasını yer titreme olaysa hazır. Türkmenistan içinde o yani neresinde yer titreme olsa şu taýda hiç il jaý galmaýar. Ne insanların halkın guran jaýy yer titremeye dayanıklı, çydamly, ne de yine şu yıkılan jaýlary Türkmenistana var kurdular da Türk firmalary. Onan ýalňyz mı yine Türk firmalarının o aeroport vurdu, yine başka zat vurdu. Şoların yer titreme çydamlydygyna inanyp bilýäňizmi? O Aşgabatda yer titrese gitti hem mesela. Ya hiç kimem halas etmeye, Türkiye'ye alıp bir devlet nemesi bar o diýip aýdylýar-da. Şoň aramazdan entek şu gün bir hereketlik başladı halas etme nemesi boýunça. Türkmenistan'da hiç kim halas etmeye o devlet yok. O yurdam hemen elinde, orsun elinde. Şeyler bu yankı sosyal medyada yürüyte propaganda öğrediyorlar bir sany kargo uçak koyupdurlar oňa aşağına giden komentary arkadağı Serdar Şöhrat diýip ýazypdyr bir kargo uçağın uçması arkadağı Şöhrat diýdirjek derecede näme etdi. Uçup ýörer günde de gelip ýörer Türkiýe. Sen koronavirüs wagty 3 ýyllap ýollar ýapyk wagtamy uçup ýördi. Bu elmida mı uçup ýör? Günde gelip gidýär ha. Gynandyrjy bu zatlar. Indi o bizim bilmek isleýän zatymız o ilçihana o eşekler o şol nemede esasanan Adana, Hatay, o Kahramanmaraş'ta köp okaýatlar. O şu töwerekdäkilerin ýani yer titremäň bolan 10 vilayetinde okayan Türkmenlerin listini paylaşmalıdır. O indi bundan sonra bilmedim näçesi diri alıp näçesi neme diye. En azından şoların bir cesetlerine o eýe çıkmalı. Bu bir mesele. O indi şu taýda ölenlerin cesetleri näme bolmaly? Türkmenistan'a gitmeli ya da ikinci o vatanımız oldu da indi Türkiye. Ya da Türkiye'de kalmalı mı? Yani bu soruları soradı mı ki başka ildeşlerimiz şu zatları öňünden görüp bildim ki. Müňläp o taýda talip bar entek näçesi ölüp ölmedi belli däl. Bilinen ok, sanaýdylan ok. Gynançly ildeşler bu zatlary ay ýa-ni ýurdam ýok diýip geçip bolanok ýa-ni ilçihanada bilýän özüň hiç peýdasy ýok diýip şonu diýdim mi jenaýetgarsyň sen özüňem.
O ilçhanany başa etmelidir. Sizin o konsulluk ilçhana diýeniňiziň her bir näçe milyon dollar pul gazanda 3 ýylyň içinde. Sizin hasabyňyza gazandy. Nirede şo pullar? Bugün ýa-ni aýtdylar ýa-ni käbirler jesetlere ýa käbirler ýa-ni hasahanadakylara ýanyna baryp durdy indi. Pul ýok diye ondan bundan pul soraýarlar diye alyp gaýtmaly. Eýe çykmaly. Kyn. Bu zatlar pulsuz bolmaýar. Pul gaty möhüm gereklidir. Indi şol milyonlap dollar ýa-ni milyonlap dollarlap pul gazanan ilçhana konsullukdaky adamlaryň näçe ses çykanok? Näçe pul berenok? Bularyň näme biz nämemiş o täze Türkmenistana o Guran wagty kanun dikeltmelmiş, o düzgün tertibi ortaga goýmalmış, soň bular hem şo kanun boýunça sud etmelmiş. Şeýsek näder häzir Türkmenistanda kanunam ýok, hiç adam ýok. O Türkmenistanyň häzirki kanunsuz ýagdaýynda sizi sud etsek nähil bor? Kanun esasında ediljekmiş bular. O milyonlap dollarlap pul gazanýaňyz. Ondan soňra hiç kime etmeli işini hem etme. Eýe de çykma. Türkmenistan akider hemmesini diye. O nämeň esasında aýtdyna şu ýerleşmesi. Hazır 1 minut. Türkmenistan akider hemmesini diye. Türkmenistan deport bolmak üçin garaşýanlar alyp giden o ýa 5 ay bolup gelýär, 4-5 ay. 4-5 aýdan bäri deport bolmak üçin garaşýanlaryň sany şeýle ürken, ýöne aýda 1 gezekmi, 2 gezekmi gidýär-de. Bu näme esasında aýtdyň? Indi biz şu taýda o ekrana çykyp biz meseleni gozaýas. Belki. Belki ýöne bu zadyň çykdajysy gatuldur. Ýankylar o milyonlap gazanan dollarlaryny bermeli bor. Türkmenistan aýdar o siz indi şonça pul gazandyňyz. Ilçhana konsullukdakylaryňyz ýola goýun bu zatlary alan pullaryňyzyň hasabyny. Diýmekler hem mümkin. O 70 bay diye. Türkmenistan o näme esasında aýtdy bu zatlar alyp ediljegini. Hemme ýurtlar öz raýatlaryny ekidip ýatyr diye ýyldaşymyz. Raýat sözüni gaýta aýtylan raýat söz diýmek goýun diýmek onu ýazyp bulanyp durmagy şu sözü. Sizde de beýniňiz serdaryň kyýaly sizinki dälmi? Hemme ýurtlar alyp gidýär, o Türkmenistan hem alyp gider. Şu şeýle diýmek bolýar. Asman gök, bägüllerem näme diýär? Fioletowy diýärmi? Şonu ýaly diýmek bolýar. Hemme ýurtlar bilen Türkmenistan ikisi deňdäl. Türkmenistan aýratyn bir dünýä. Türkmenistan koronavirus döwründe 3 ýyllap ýoly açmadyk bir döwlet. Hemme ýurtlar açan wagtda Türkmenistan açmady. O näde? O haýsy bir akyl bilen pikir edýäňiz? O sizi hakyky raýaty öwrüpdirler. Türkmenistanyň raýatlaryna, o goýunlaryny alyp gitjekmiş diye. Diýleşer bir pikir aýdan wagtdan bir pikiriňiz hem bir pikirlenip görmenim şu aýda real pikirmi? Türkmenistanda raýat ýok. Türkmenistanda ýurtdaş bar, watandaş bar, ýyldaş bar. Mene şeýle.
Türkmenistan yeterli kömeği beren ok. Doway ölen itenlerin hasabyny ýa-da bir neme çağıran ok. Bilemzok o näçe o talyp öldü gitti galdy. Ýurdun içinde internete o pesel diýerler, VPN'leri yapýarlar. Ondan soň ýa-da ilçihana sesini çıkarmandyr. Ya, hemme zat ýa bir meseleni ara aljak wagtyň şu mesele değişli hemme ýagdaýlar bir araya getirmelidir. Başgaça o mesele çözülýän däldir ol meselenin. O ýa-da sağına çepine seredip çözülmeýär. Sağına çepine öňüne, ýyzyna, o ýokarsyna, aşagyna, alty tarapyna seredilýär. Alty tarapyna seretmän hiç haçan mesele çözülmeýär. Tejribelere seretmeli. Türkmenistan, beýleki ýurtlar alýar, Türkmenistan hem alar diýmek dünýäniň iň bir ýa-da samsyklyk derejesindäki bir deňeşdirme, meňzeşdirme. Türkmenistan meňzän ok beýleki ýurtlara. Sebäbi Türkmenistan bir ýurt däl, bir koloniýa. Orsun koloniýasy. Orsdan häzir şu wagt Ors paşagay uruşy gidip dur. O ýa-da Türkmenistan koloniýasyna koordinir edip bilen ok. Ýine migrasiýa meselesi. Kim üçin işleýär migrasiýa diýe. Migrasiýa kim üçin işlesin? Koloniýanyň nemeleri ol insan resurslaryny hasaplayan bir gurama. Bir koloniýa daşary ýurtdaky insan ýa-da özüm Orsiýalyk bir imperiýada. Orsiýalyk bir imperiýanyň bir koloniýasynyň içindäki insan resurslarynyň o sanyny, hereketini hasaplap çykarýan guramanyň ady migrasiýadyr. Migrasiýa diýilen gurama daşary ýurtlaryň hiç birinde bizinki ýalak däl. Daşary ýurtlardaky migrasiýa daşary ýurtdan gelen adamlar bilen gyzyklanýar. Bizdäki migrasiýa içindäkiler bilen gyzyklanýar. Bu nähil bolýar? Kim gurdu bu Türkmenistanyň ýa Goşadurnaw içindäki döwletiniň sistemalaryny? Bawaraply nemesi bilen ýöremeýändigini bilýärsiň onu. Türkiye bilim bölümünden maglumat alıp bolarmy diýä. Gynansak da Türkiýedäki bilim bölümi ýöreýte bir karar çykmasa o maglumatlary paýlaşmaýarlar. Edil bankdaky hasaby goralçy ýalyk içindäki okuyan okuwçylaryň ýa-da öz kişilik bilgilerini goraýarlar. Ona ýa-da men sen başgasy gidip sorasa bermeýär. Şonuň üçin aýdýan ýa-da ilçihanaň elinde list var biz. Näme üçin Türkiýanyň nemesine şu wagt kyn ýagdaýynda Türkiýanyň işini hawa kynlaşdyrmaly bol. Elinde bar samsyklar bar, otyr awtaýda. 3 ýyllap milyonlap dollar gazananlar bar. Her biriniň gazançyny aýdýan men, hemmesiniň gazançy däl. Her biri o milyonlap dollar gazandylar. Ýyleşler. Ýagdaý agyr. Ýagdaý gaty agyr. Yani iň azyndan şunu edip borýar. Ýurdun içinde gatykän ýurtdaşlarymyz bar. Organizat edip bolýar. Yani iň azyndan özlerini organizat edipdirler. Olam gaty gowur zat. Gaty gowur zat. Ýine Türkmenistanyň nemesiniň ýyzda galýanlygy. Yani Türkmenistany ýine döwlet diýip at berýärler diýen gürleseler. Bir döwletiň daşary ýurtdaky talawançylyk edip gören o halkyndan has ýyzda galmagy ýa-da has güýçsiz bolmagy şu taýda subut bolupdyr. Yani näme diýmek bolýar? Türkmenistanda döwlet ýok. Döwlet ýok.
O adamlar üýüşüp, o hakykyna üýüşüp, o baryp bu zatlaryň jogabyny soramasa, olara hiç kim gerek däl ýa. Hakykatdan ýa-ni olara geregem bolmaly däl. Türkmenistan ýaly ýurtda onda daha hasam. Bir zat haçan işler, ýa bir goýulan düzgün tertip, talaby bolan wagtda işleýär. Talaby elmydama dowam etmelidir. Şonuň talaby kesilen ýagdaýynda şo gurama diýmek ýa gerek däl, o ýa-da o jemgyýet çöken. Bizde jemgyýet çöken. Ýine pikir edin, 3000 student bar bolsa, men Türkiýede gatykän studentin bardygyny bilýän. Soň ýene bir zat bar. Şu ýa-ni nemeler bilen gurrun eden wagtym aýdýarlar. Şu İstanbul'da pandemi döwründe, ondan soň dokument problemasy başlanan wagtlarynda köp adam şol ýa-ni Malatya diýdi, Hatay, ýa-ni Antakya, Adana taraplarına gitdiler diýe işlemek üçin. Hem turistik ýerde, turistlerin gelýän ýeri, hem okuwçylar bar. O taýda okumak hem aňsat hem arzan diýip gatykän okuwçy bardy. Gatykän adam bar o taýda. Ses yok, ses ýa hiç kim ýa resmi bir neme yok. Türkmenistan diýilen döwlet yok. Türkmenistan diýen döwlet ine biz halk. Halkdyr döwlet elmydamada. Ine ýerleşmesiň aýşýaly git bolsa oramasan sesini çykarmaýarlar. O etmeli mi känem diýen olar edin diýen uğradan oklar. O taýda olar ýa-ni adamlary izarlamaly, näme diýär, näme goýýar. Diýilen iş bilen gyzyklanmak üçin iyi berilen bir zat. Siz ýa-ni Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň problemalary bilen gyzyklanmak üçin iyi berilen o maksat bilen gurulan il şany. Gynançly ýerleşler bu zatlar. Şeýle men o kän uzadyp durmaýyn, ine umumy pikirlenjek zatlary, o aýtdym ne bu zatlary ýaýradyň, o her bir uçan kargo uçak bilen bayram edip görmäň, o Türkiýede bolan bedbaatçylyk, gaty ullakan o ýa bir tozan nemesi çede yok Türkmenistan iyi berene. Sizin o paylaşan zadyňyzy ýa-ni cellat, o şammy diýilen o nemäniň ýegenen paylaşdy. Biliýany. Sizin soň şondan näme tapadyňyz Ali? Neme diýär, konsula baryp gynanç bildiripdir diýär. Oňa da ýallaklar arkadamyz gynanç bildirip diýär. Bunu ýa şo ýöreýte nemeleri bar, bulan troll diýilýär, troller. Şo nemäni ýaýrady ýa, ine gitdi bardy diýip. O borjy onuň etmeli zady. Şol deme bolýanys etmeli zat şeýle. Ýöne bunuň bilen ýa toýda var ediljek bir mesele däl o. Hakyky raýat. Şo nemäne öňe sürýärler şo zady. Indi şu adamları ýakma näme etmeli? Näme etjäňiz? Indi bulara gitmelimişim täze Türkmenistan gurup o kanuny dikeldip kanunyň esasynda cezalandyrmalymış. Olaram kanuny o dikelýänçe ýoly girýänçe garaşjakmyşlar. Cezalandyrylma. Şey diýerler. Bilmedim ýerleşler han sizden bir pikirlenip görüm netijede Türkmenistan bir demokratik ýurt bolar diýäs o sizin hem pikirlerimiz bilen demetjekdir. Ýa siz näme etmeli şu adamlar? Näme cezalandyrmaly? Kanunyň esasynda ýa-da bularyň häzirki kanunsuzlygynyň esasynda, ýa kanunsuzlyk esasynda. Türkmenistan içinde bir giden bir güne adamlar kanunsuz bir ýere cezalandyryp görler. Bolýa ýerleşler sag bolun. Aýtlar ýazat gatykän ýöne. Deme bolun maglumatlary ýa-ni izarlan o paylaşym bir sehel bilgi alsaňyz ýa-ni aňyrdaky talyplar bilen baglanyşykda gaty möhümdir.
En azından bir adam ýalak bir jesedi ne eýe çykaly. Ýa-ni diýir galanlar bar bolsa olara bir öý çykdaçylaryny garşylajak mümkinçilik köp dörer ýaly. Onuň üçin hem olaryň bilinmegi gerekli. Nirede, dirimi, ölümi, barmy, ýokmy? Bolýa, ýylly işler sag bolun. Hemmemize geçmiş bolsun.